Balkan vilayetinin häkimetleri hazır deňdiň kenaryndaky şäherçelerde dilegçilere we zirdibil dörýän raýatlara garşy giň gerimli reýtleri geçirdiler. Reýtleriň dowamında onlarça raýat şolsanda çağı we maýyp saklanyp polisiýa bölümlerine alınıp gidildi. Häkimet wekilleri reýtlerin sebäbini dilegçilerin we zirdibil dörýänleriň prezidentiň awraýyna kölege salýandygy bilen düşündirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri 11-nji iýulda Sewitden maglumat berdiler. Reýtler 10-njy iýulda Ýerden Türkmenbaşy etrafynda hususan da Gowlumayak we Gyýanly şäherçelerinde geçirilip başlandy. Esasan uly sowda dukanlarynyň, dermanhanalaryň, Türkmenbaşy we Çarlyk myhmanhanalarynyň we kenar bazarynyň öňlerinde hemde töwereklerinde geçirilen reýtleriň her biri ýörite reýt topor tarapyndan amala aşyryldy. Her reýt toporunda 4 polisiýa işgäri we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň bir ofiseri bolup, olar döwlete degişli kiçi awtobuslarda aýlandylar. Polisiýa we mahkama işgärleri öňlerine çykan dilegçileri maýyp ýa çağı diýmän gödöklük bilen süýräp gulluk awtobuslaryna mindirip alyp gitdiler. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Reýtlerin dowamında zirdibil çeleklerini dörýän raýatlar, şolsanda çağalar we aýallar hem saklanyp polisiýa bölümlerine alınıp gidildi. Adatly olaryň soňky ykwalyny anyklamak häzirlikçe başartmady. Yerli häkimetler reýtler we olaryň sebäpleri barada açyçan maglumat bermeýärler. Bu barada Azatlyň Türkmenbaşynyň polisiýa bölümünden we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Balkandaky edarasyndan kommentari almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Ýöne Türkmenbaşy şäher häkimligindäki çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, reýtleriň geçirilmeginiň sebäbi dilegçilerin we zivil dörýänleriň prezidentiň awraýyna kölege salýan bilen baglanşykly. Şu günlerde deňdiň kenaryna diňç almaga gelen raýatlar köp. Olaryň arasyna daşary ýurtlarym bar. Emeldarlar dilegçileriň we zirdibil dörýänleriň prezidentiň awraýyna yaramaz täsir ýetirýänini aýdýarlar we olary diňç almaga baran adamlardan gizlemäge çalışýarlar. Bu barada ýokurdan ýörüýte tapşyryk gelip gowuşdy. Dip çeşmämiz bellidi. Galybersede emeldarlar dilegçilerin günde 2000 manat çemesi gazanç edýändigini aýdyp, olaryň ýurduň ykdysadyetine hem yaramaz täsir edýändigini öňe sürýärler. Ýolbaşçylar olaryň köni eşikleri geyip, raýatlaryň pullaryny alýandygyny aýdýarlar. Ýöne asyl hakykaty boyun almaýarlar. Häzir Kenarýaka şäherçelerde dilegçilik edýänleriň köpüsi işsiz raýatlar ýa enatasy işsiz bolan çağalar ýa-da maýyp adamlar. Resmiler olaryň bu işlere baş goşmagyna nämäniň sebäp bolýandygyny maslahat etmeýärler diýip çeşmämiz bellidi. Dilegçilerin bir näçesiniň aýtmagyna görä, olaryň bu işe baş goşmagynyň esasy sebäpleri işsizlik we döwlet tarapyndan berilýän maýyplyk kömek pulunyň ýaşamagy, şolsanda zerur dermanlary satyn almagy ýetmezligi bilen baglanşykly. Men ayağımın işlemeýänligi sebäpli birinji topor maýyp adam, şu sebäpli zähmet çekip bilmeýärin. Aýda 600 manat çemesi maýyplyk pensiýam bar. Ýöne aýda satyn almaly dermanlarynyň bahasy 3000 manata ýetýär. Maýyplyk arawam döwlende de ony bejertmek üçin 1000 manat gerek bolýar. Garyndaşlarymyň güzerany özlerine gaýgym. Men hem olara ýük bolmajak bolup ýaşamak üçin dilegçilik etmäge mejbur bolýaryn. Diýip Türkmenbaşynyň bazarlarynyň birinde dilegçilik edýän Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Galybersede ol reýtleriň dowamında polisiýa işgärleriniň özlerine gödök we rehimsiz çemeleşýändigini, käte maýyp arabalaryny depip döwýändigini, käte de özlerini el galdyrýandygyny hem bellidi. Azatlyk bu barada Balkan vilayet polisiýa müdürliginden kommentari alyp bilmedi.